Hormatly tamaşaçylarymyz, ine bugün men size Halkara Senagatçylar we Telekeçiler Üniversiteti barada käbir bilämeli wajyp maglumatlar ýetirmek diýen. İlki, bilişiňiz ýaly, bu üniversitet ilkinji gezek şu ýyl talip kabul edilýär, täze. Şu arzumy ýetireýin, esasanam Senagatçylar we Telekeçiler Üniversiteti bolýarlygy üçin gelecekde Stanford we Berkeley, University of California Berkeley ýaly hakykatdan bizim gelecekde milyar dolarlık kampanya döretjek taliplerimizi şu wagtdan kabul edip ve gelecekte de ulu watanymyza, halkymyza elbette ödene peýdaly biznesmenler ve işgör ýananlar ýetirmegini arzu edýäli. Indi haýy bölümleri var. Binaýerlik, guruluşyň tehnikasy we tehnologiýalary, informatik we hasaplaş tehnikasy, maşin guruluşy, owa, tokoy we balyk hojalygy, veterinari we zootehniýa. Şeýle hem ykdysadyýat we dolandyryş bölümi var. Bu bölümde esasanam işgörlük we telekeçilik, feodady we logistikada sanly tehnologiýalar, halkara işgörlügi dolandyrmak şu oýunçada bölümçeler var. Belläliň elbette hukuk işi diýip bir bölüm var. Onda bolsa esasanam işgörlük hukuky, ýani biznes hukuk boýunça ine gelecekteki hukukçylar täýärlemeyi maksat edilýär. Üniversitette okuwlar türkmen we ingliz tillerine geçirilýär. Üniversitette okuwlar töleýli esasda alınıp barlar. Ýani töleýli üniversitet. Okuwun dowamlygy bolsa 5 ýyla, ýani 1 ýyl türkmen we ingliz tilleri boýunça dil täýärligi, sonraki 4 ýyl bolsa bakalavr maksatnamasy boýunça okuwlar geçirilýär. Üniversitette umum orta bilimden pes bolmadyk binýatda bilim alan ýaşy 30 ýaşdan geçmedik Türkmenistanyň raýatlary giriş sınawlarynyň netijesi boýunça bähsleşik esasynda kabul edilýär. Indi şu ýerde ýene belläli inşallah iň münasip oglan gyýlarymyz kabul edilýär. Indi resmi işgallary nirde kabul edilýär? Ýani vilayet merkezlerine we aşağı şäherine. Aşağı şäher we arkada şäherler boýunça Türkmenistanyň Oğuzhan adynyky Injener Tehnologiýalar Üniversitetiniň Himiki we Nanotehnologiýalar Fakultetyniň binasynda 2025-nji ýylyň 14-nji 27-nji iýul aralygynda kabul edilýär. Haýsy resnamlar gerek? Bellänen nusxada rektoryň adyna ýazylan arza, bellänen nusxadaky sowalnama, ýani anketa, bilim bardak resnama, Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senaty ministrligi tarapyndan bellänen nusxadaky saglyk kepilnamasy her vilayatymyzda we etraplarymyzda nirde geçilýär, olar bardak hanawy Atawatan Türkmenistan.com saýtymyza ýerleşdirdik. Onu belläp geçeýin. Şeýle hem 3-4 ölçeğindeki tek sany fotosurat işleyenler üçün zähmet depderçetiniň tasdiklanyny göçürmeli. Şeýle hem okuw dersleri boýunça mektep okuwçylarynyň döwlet bähsleşiniň ýeňijileri, halkara bähsleşiklere gatnaşan Türkmenistanyň ýygyň toparynyň azalary şol ýagdaýlary tasdiklayan degişli resnamlarynyň asyl nusxasyny tapşyrýarlar. Bulardan başga şu resnamlary, ýani pasporty, harf şahatnamasy ýa-da harf hasaba goýulan hakynda şahatnamasy, dalaşer, bähsleşiksiz we ýa-da hukuk kabul etmek üçin artykmyç hukukdan beýdanýanyň tasdiklayan beýleki resnamlary görkezdiler. Näme dogry berilen maglumatlar we qalb resmi işgallary üçin dalaşerler şahsy jogapkärlik çekýär. Indi giriş sınawlary we hukuk kabul etmek nirde hasan geçirilýär. Daşod welaýaty boýunça iýul aýynyň 30-31, awgust aýynyň 1 we 2 günleri. Balkan welaýaty boýunça awgust aýynyň 1-2 we 3 we 4 günleri. Aşgabat we arkada şäherler boýunça awgust aýynyň 3-ü, 4-ü, 5 we 6 günleri. Ahaly welaýaty boýunça awgust aýynyň 5, 6, 7 we 8 günleri. Mary welaýaty boýunça awgust aýynyň 7, 8, 9 we 10 günleri. Lewap welaýaty boýunça awgust aýynyň 9, 10, 11 we 12 günleri. Ine giriş sınawlarynyň geçirilýän günleri. Her welaýat boýunça aýry aýtdyk. Giriş sınawlary aşagdaky okuw dersleri boýunça geçirilýär. Binaýerlik, guruluşyň tehnikasy we tehnologiýalary boýunça ingliz dili, fizika, Türkmenistan taryhy, informatika we hasaplaş tehnikasy, maşin guruluşy,
iqtisadiyet we dolandırış, hukuk işi boýunça bolsa ingilis dili, matematika we Türkmenistan tarihi. O hocalyk, tokoy hojalyk, balyk hojalygy, veterinariýa we zootehniýa gruplary boýunça bolsa ingilis dili, himiýa we Türkmenistan tarihleri. Yani eýdamilleri, hukudyetleri boýunça giriş sınavları Türkmenistanyň orta mekdepleriniň okuw maksatnamasynyn esasyna ýetirler. Hormat tomoşaçylar, indi biz halkara senasy we Telekeçer Üniversitesi boýunça maglumatlary ýetirdik. Esasen bunu saýlaganyň sebäbi Täze Üniversitet haýsy bölümleri bar, o ömekşe gyzykly. Ne şol sebäple men size aýrytyn bir habar etdik. Ýöne ähli üniversitetler boýunça, ähli ýokary hujalary boýunça gerekli ähli maglumatlar ine Atawatyn Türkmenistan saýtyna bardyr. Ine siz şo ýerden alyp hemmesinem giňişe maglumatlar öwrenip bilersiňiz. Ýene bir edek ähli münasip oglan gyýdarmada üstünlük arzu etýän hoş sag bolun.